Belarus'ta Aleksandr Lukashenka'nı yenici deyip ilan eden dağwal saýlawlardan soň başlanan köpçülüklerin nägileliklerinin arasynda tanymal medeniyet ustatlary, teatr rejissörleri, sadanlar, hatta yurdun söýgüli ýazgysy, Nobel baýragynyň eýesi hem oppozisiýa goşuldy. Inne bolsa türgönler we tanymal sport şahslary Lukashenka'nın gödöňsü basyp ýatyrmalaryna garşy çykýar we onuň täze saýlaw geçirmekden ýüze görmegini tankyd edýär. Belarus'un 350 olay türgeni ve sport cemiyetinin beýle kagdalary 9 awgustda geçirilen sesverişligiň bir kanun hasaplanmagyny, siýasy tutsaglaryň we köpçülüklerin protestler mahalyny tutsak edilenleriň ählisiniň boşadylmagyny talep edýän açyk hata gol çekip Lukashenka garşy çykdy. Bu hatın täsinligi Gadanski ýerdejesi döwlete bagly we Gadanın üstünlükleri Lukashenka'nın 26 ýyllyk dolanýaşy wagtynda milli buýsanç we hökümet propagandasynyň esasy elementi bolan ýokary derejeli toparlyň arasyndaky boýnegmezligi, tabin bolmalygy görkezmegi bilen bagly we oňa gol çekýänleriň sany barha köpelýär. Lukashenka'nın ödem höwesçi sportçy we bu onun öňe sürülen edenli adam keşfiniň merkezi boldy. Adamın 21-nji asyrda Ýewropanyň ortasynda ýaşap öz pikirini aýtmagyna ýol berilmezligi akla sığmajak zat diýip açyk hata gol çekenleriň biri orta aralyga ylgaýan dünýä çempiony Marina Ardamasova edýär. Biz işten kovulmaktan başlap komandalardan çıkarılmağa çenli islenlik zady taýin. Bularyň hiç bir inni beýle wajyp däl. Hiç bir işlerinin susturulanyňy, dymdyrlanyňy degmez diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Protestde goşulan iň tanymal türgenleriň arasynda basketbolçy Alena Levchanka, erkin typmak goýunçy milli tälimçi Mikolay Kazeka, Ulug aralyga ylgaýan Ýewropa çempiony Volko Mazuranow, milli voleybol toparynyň agdasy Artur Udrus we Olimpiada, dünýä, Ýewropa çempionatlaryna medal alan başga da köp adam bar. Bu açyk kat sport wekilleriniň Lukashenka bilen barhaken gapma garşy bolýanlyklaryny we howpsuzlyk güýçleriniň saýlawdan soňky protestleri ýowuzlarymyňdan ören lapkeşligi görkezýän ýeketek alamatlar. Belarus'un tanymal tennisçileri şol sanyny odal dünýäde birinji bolan Viktoria Azarenka sosial gonlarda pikirlerini aýdyp, saýlaw netijelerine garşy protestlara gollaw bildirdi ýa-da zorlugy behetmeklige çagyrdy. Futbol ýyldyzy Ilya Shukurin şu aýyň başynda Lukashenka häkimiýet başynda näçe uzak galsa, şonça wagt hem milli gynlyda oýnamazakdygyny aýtdy. Belarus'un Futbol Federasiýasy 24 awgustda ähli topara haty berip oýunçularyň siýasy propagandadan saklanmagyny talep etdi. Bu hatda olimpiya sport hökmünde futbol ähli siýasy, dini, etniki, jinsy we beýleki meselelerden bir tarap bolmaly diýilýär. Bu hat bir näçe oýunçy hökümete garşy protestler gollayan işaratlary edeninden ýa-da şygarly eşikleri geýeninden soň geldi. Minsk Kurumkas toparynyň agdalary 23 awgustda bir halk gülenleýän şygarly futbol köýüp meýdança çykdy. Futbol Federasiýasynyň siýasy bir taraplyga çagyrşy köp synçyny geň alyrdy. Sebäbi bu gurama 6 awgustdan bäri Lukashenka'nın saýlaw beýanatyny bir Belarus biz boýnegmer sözüni hashtag belgesi bilen çap etdi. Hökümetiň ýagdaýy kadel edip görkezmek tagallalaryny gollamak üçin jan köýerleriň gatnaşmagyna oýnalýan futbol oýunlary koronavirus pandemiýasynyň ýerýän wagtynda dolu güýjünde dowam etdirildi. Lukashenka'nın özü bolsa bu keseliň howp kataryny feseldip ara gitmek, meýdan işinde işlemek ýa gyzgyn hammamda oturmak ýaldatlaryň oňa arkaýyn em bolup biljekdigini aýdyp il ortalaýyn çykyş etdi. Belarus'un Ýeňil Atletika Federasiýasynyň prezidenti, öňkü parlament deputaty Vazim Dizeviatovski 21 awgustda öz Facebook hasabyna Lukashenka meniň prezidentim dälip ýazdy. Ol ertesi güni jurnalistler bilen söhbetdeşlikde prezidente odal beren gollawy arada durup geçip meniň öňkü pozisiýam ýalňyşlykdy. Men özümi arlaýardym diýdi. Protestleri gollayanlaryň arasynda iň azlyk eden sport wekilleri Lukashenka'nın iň söýgüli güýmenjesi bu hakky bilen meşgullanýan türgenler boldy. Ardamasova Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde hakky aýratyn bir mesele diýdi.
Biz hakkı oyunçularına näçerak tölenýänligini diňe saklap bilerdi. Ýöne bugun olar bu kulyarlar we dymýarlar. Eýsem sen nädip halkyň, raýatlaryň hasabyna ýaşap bilersiň? Näde olary gollaman saklanarsyň diýip dünýä çempiony Marina Ardamasova Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy.